Sağ olun. Hudaý berdi. Iki daýda tutup oturan toýuňyz gutly bolsun. Esen daý menem seni görüp ýüregim joşup. Eger uluzat berseň bir goşguýym bady. Şonu ýerine ýetirip berdim. Saglyk bolsa beglik bolar. İlki bilen saglyk bolsun. Ýany bilen şuwal arhal döwlet beglik bolsun. Gögüllere gögün goşun, hassalara şifa bolsun. Öýlenmedik tiz öýlenip durmuş toyun toyla bersin. Ogulsyzyň ogly bolsun, gyýsyzyň hem gyýdy bolsun. Esen daý, jüýlemiz boşamanka dolup dursun, ýydy bolsun. Diňe oňa duýgu bolsun, her ýürekde süýgü bolsun. Şu goşgujuk nur berdaýym. Sen toýuňda İsa ýegeninden sowgat bolsun. Batly bol, batly ýaşada. İsa yegerse el sarpar yani ana sarpaksar. Sağ ol İsa. Ardolun hatalı olsun. Ini asay pordotordo yürüte Balkan ulaýatynyň gelen eterekden gelen mehman daý agan maten. Men mehman daýym. Ya görlüýär bular häzir balza bana berdi. Yürüte bir zbot tasa gaýtaby. Boldunmy bäri gelin. Inim yoldaş bagtly bol, bagtly ýaşa. Gelece papa toylar gutly bolsun. Alan gelin ayağa düşdün. Elmi dama toy dik geleli. Gutly bolsun. Bagtly bol inim. Köpä bolan mehmanlar ardolun hataly bolsun. Azaýyp pordotorny ezem görlüýär. Otaň beýbi daýdam ma, şaýol daýdam, gödel daýdam nirde? Ha, gepledim o ene daýdam ma babam orna oturan adam jü. Ene hem mehmanlar çağırýar, daýdaýlar ejekeleri, şu azaýyp pordotorda gelnejeleri bolmady. Eze goşguýuny ýokaryga diýip saýla berdim. Hudaý berdi, ekke gelece toýuňyz gutly bolsun. Ýoldaşam balan bagtly bol, merjen dögenim. Gelen ýeriňe aýaň düşüp, hyzmatyňy ýyryp, ogullygy döwletli gelnim. Geleni garşy al gelnim. Giden ýola sal gelnim. Perişteden gaýlyleriň hyzmatyna dur gelnim. Güler ýüzli bol gelnim. Hyzmatyna dur gelnim. Bagtly bol. Sowgadymy baq goýşulmany urgsa dedin. Hemişe taýdyk geleyim. Eze sonunda goşgaý diýäňler dogurdamy? Töwereme. Biýudaýynem gyýt gaçkurly ullun ýany welaýetimiň watan diýip başlaýanlar häzir, dogurdamy? Ýöne ýoldaş bagtly bol merjem bilen bir agdy ýaşa çagalan kän oturup bir aýtyp göräýdi etenim bir zaman. Häzir başlaýby. Ine assalamu alaykum. Hormatly adamlar diýe, ine şoň Hudaý berdi agamyň ozogyny diýip Ecen aýtmaldy, men aýtmaldy, näme kan beýtme da. Bolýa toýlar köp bolgy. Allahan Hudaý dağymyň döwletli öýüne, gelejemiň döwletli öýüne şonun ha ýene bir maşgala goşuldy. Olam merjen doganym. Ýoldaş doganym merjen bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Allahan ilmi dama janyňyz sag bolsun, görjek günleriňiz gowy bolsun. Udak yerlerde, daşary ýurtlerde okuwlaryňyz dowamly bolsun Allahan. Gyzyl diplom ile gelmeňizi arzu etýän. Indiki şullar bäbek toýuňda garaşýar. Ana şonu aýtdyň ha beýdä töwereme. Endi kim ba? Şaýol daýda gadal soň aýdýan. Häzir aýdym aýtsak diýip durarlar bar. Bolýarby? Bolýar. Gadal soň aýdýan ýöre. Sağ ol. Hudaý berdi gelece körpe ogluň toýu gutly bolsun. Elmi dama şu öňkü iki geliniň ýaly ondan hem gowy bolsun. Size hyzmat edýän bir eline berek bolsun, bir eline mantı bolsun. Ýumşajyk naharlardan pişirip agam bile geleceğin hyzmatyna dursun. Inniki şulla agtyk toýlaryňda turaýlym. Şatlanayın, joşoyun. Size gözal goşoyun. Bugün dagallam toy edýär, nädip gırasyşyň. Elmi dama toýuňyz gutly bolsun, taçaňyz toýy ýadylsyn. Mehmanlara berdim gedek. Köp sağ ol şaýda töleşende goşgaýtdy da bir jogap berdi. Indi merhaban ejekeleri. Ya paýly kezemen. Bular hemmesi alyp barsy bilen. Sağ ol mekan. Şu ardywaçaklaryň hemmesi ardywaçsy nädir? Otaň bir üýüşüp tant eder bolýarmy? Ya ola durman tant edýär, baýly onu men bilýän. Indi uldaýda başsyna. Sağ olun. Ýoldaş doganym şu günden şeýle gelinimiz bolsak merjem bilen bagtly bol, bagtly ýaşa.
Ağamcan bilen geleceğime hizmeti versin. Doğanım yoldaş, gelinimiz Mercan Bahtlı olun. Doğancığım bahtlı ol, bir ömür bahtlı yaşa. Nurayda dağa mercan gelce bahtlı olun, bir ömür bahtlı yaşan, eceme papıma hizmetinizi versin, gül oynap yaşan. Ata toz berenine köp sağ olun. Dayver dağın bilen qurban uleceke bugün saatlık koşuldun, toyunuza toyuydu koşul. İndiki şuurlarım artık toylarına geleyin neceke. Güler yüzün solmasın. Ilmi dama saçakların dolu olsun neceke. Doğancığım bahtlı ol, gelin ayağı çıksın. Papa ece gelin ayağı çıksın, hizmeti versin. Hemişe kafiyanda toy olsun. Ağa gelece bahtlı ol. Yoldaş doğanım bahtlı ol, gelin evine hizmetin versin Mercan doğanım. Ayağı çıksın hizmet versin. Ağa gelece bahtlı. Geleceğe bahtlı. Dayda bahtlı ol. Balçı bahtlı olun, gelin Mercan bahtlı olun. Balçı geleceğin adından toyun kutlap verin. Alana sağlık olsun. Tutasığımı Doğancığım bahtlı ol, bahtlı yaşa. Oldu mu? Ona cem olip soğutur gowsuryas, owadan sadar gasına garşalyas. Elbette ardu yola mehriban doğan kardeşleri acayip soğutur gowsurya. Mekan sağ ol mekan. Kosa olsun ediyasın ne? Tansın buyuruz. Yönekim mi? Devlet sağ ol, devlet muzikan sağ ol. Şimdi şu matkem cem olan vakti Huday verdağımızdan qurban ur geleceğimizden ardularını dinleyelim, doğru mı? Bazı halifa. Kimin kurtaşları? Kurtaşları, nuru verdiğin kurtaşları, doğru mı? Hoş vurduk. Ovadan toyda hoş vurduk. İn ovadan ardular sizin bilen başına. Nurik kursaş bahtlı ol Allah'can. Perimden adımları opşu hemmesi paraga dağı, hemmesi opşu bostancıga dağı, hemmesi kursaşların adından kiçirası ovudumuza koşurma arzusu edin. Nurik bahtlı ol. Elimi dama güller yüzün olmadın. Okullarında, işlerinde üstünlük ardım edin. Maşkalana o gelin hizmet etmeyen ardım edin. Yolun mu dama ak olsun. Durmuşam ama iyi sular yalı oğudun güllün olsun. Bahtlı yaşası oğudun da. Meret doldu mu? Kötü oğlum, mehvan kurtuluşların adına azayı vardı olur. Tuğulum azayı toy toğutları mı uğurlu ya? Kötü oldu. Ayağın toy toğutları ne tiyip ettin? Doldu say. Ay tuğulum nur verdi. Mercan bahtiyar yaşa, bahtı yaşa. Ini merhabanlar kötü olun, merhaban kurtuluşları, merhaban ezekeleri, geneceleri, ardolunuz hatırlı oradan tuğulumum, acayip ardolunuz, oğudan yaşamadan geleceki manili ömrünü hatırlı olsun, bahtiyar yaşamadı, bahtı olunlar. Yolda say, bahtı ol, aliyan geldin, ayağı düşsün, hıdımata yurtunu koşu soğuldun, oldun, kulpa kızı gıydın, oldun, toyun kutlu oldun, inni, merhaban ağın, Kuoncun adından, Sultan'ın, Artlan'ın adından kutluyan. Sultan'a Yegen'den, Osman'ın adından, Süleyman'ın adından, Sultan'da Edil Perman'ın adından kutluyan. Şu Kazakstan'da okat gelip diyorlar. Onun için Artlan'ım gelip bilmediler. En oğudan ardularını, acayip ardularını size yol olurlar. Yolda say, sana acayip toy toğutlarım vardır. Her kaysının adından 100 Amerikan dolar. Polya değil mi? Enim Mehriban inatadıya. Polya mı öyle? Enim Yegenin adından. Ben mehriban çıkanım Ak Muhammed San. Arada gelip gitti zonsun gelip bilmedim. Yürütü son adından kutlayan Ak Muhammed San'ın adından. Polya mı? En oğudan ardular, acayip ardular. Dahi tarahim niya.
Bergenin adını mutlayan, kulluk borcunu yerine getirip diyor. Aşgabat şaharına yürüytü Bergenin adından. Ay, polyaho. Öküyün adını mazay toyta otur koşurup durumdura. Yankı da olur, men anımda. Yolda şurada sağdayan bolya mı? Inem, iyi adamlar hurmatımı yıkmandır. Şun, daim yoldaş bilen Mercanın toyuna men ödüməkən qarastım. Yine şunu toyluğunu bir ayratın, bir kən qarasın adamda şunu bir ayratın, beginip yolur, kuğunup yolur, toy toylayan, körpe bağlatını öylü şüklü diyen devletli ocağına gelin geldi, mehriban ene ata olmalı. Ben mehriban dailim, Huday verdi daim, ekke dayda. Bağışı coşa kadırıdır bir sal. Şahir coşa kadırıdır desan. Ene yürek yürek tapılmaz, ene öd mehrinden dörü diye insan ya. Bir oğu toyum olsa, toyumda iyilim günüm olsa, arasında yecem kakım olsa, ine bağıt, şoldur bağıt adamlar. Huday verdi, ak yüreğimden mutlayan şun, kən qarastık şun toyluğunu. Adanam köp sağ ol. Öpazan. Indi ak ardular ak patağını veriyanız mehvan bağlazıklığında, körpe bağlağında, körpe gelininde. Sağ ol, bağıtlı olun. Ağda bir yaşa. İyiliğine, gününe bir kova adam bulup geçsin. Sağ ol onu. Mimarlı sizin gidivermen toy olsun. O böyle yak soğumayan. Böyle sağ ol. Ay köp sağ ol tuğunum. Azay bardolur. Ekkadayda. Soğun kuğun kellik. Sana alyan geldin. Sırdaş oldun, yürektaş oldun ekkadayda. Sana dine sırdaş geldin. Tide dine ak tıcakları bilen begenler piyasatınlar. Olya mı? En oğudan arda olur sana. Ak arda olur sizden başını. Körbe oğlum bağıtlı balı. Gülüm oynap yasa. Artık çoğuluk seyin. Doğulan günümde gelinime sağlığı tepki sağa. Ekkada desen doğulan günün müşü. Neyse yaşadın bolya, neyse yaşadın. Yo yaş sorulmuyor diye bolya. Yaşını da okulsun. Neyse yaş diyem oğlu? 25. An dayıları var sayda, hizmet öğren. Gelin getiren dayıydı, birinci gedek. Erti şun oyunda merak birinci gedek gelin getirdin dayıydı. Yegeni. Havalın kadarlı hormatlı mihmalar, son daim oyunu olu saat kul davara. Öz saatlı kulların sebepkarları daim can sağlık mı damağı duyulukta yığnar yılsıran toya verdin. Dahi hizmeti verdin gelinin. Haval. Sağ olun, soğut gerekler için benim daimin tutuyan toyu bilen kılgın kutluyan şular yağlık toyu hem mağdığım evimizde köp olun. Allah can şuraya gelenini toy deyip geleli tadilim artık toyuna oturmak şu mihmarla bilen hem memde nesip etsin. Sağ olun. Inni ağat boşuruk daim ma men halifam mı? Toylara kömek ediyor be, alparcıdır. Yani gıyet kazıgaydayda bolya mı? Yo, iki kupletten geçseydim aliyandırın biliyor musun? İki kuplant da ikice kuplant. Onun üstada ne yegelim, ecekelim, doğullum, hemen de ağaylam, karnaslam, ihmalı her kim adından tavuğu toğusu tavuğun toğut gedek berildi tavuğun. İnne üstada sal tamirat baslın obosu, iyilin yurdun ağası, yolda sinimin toyunna, Huday verdi papamın oyunna. Koşuluğunuzu koşman mı deyip nameni üstayda koşulum köp yani mekancan yegen gelinim yegenim bari gel inimin ke kuturmak ha kadal boli sonuna aytet sağlık bolsun bu durmuşun göz bası adam madır sagat canın bolmasa bersen mündürlasте sagat canırık callama sağ olun qoğulun köp bolsun hani götörün gülün çara elini çelin beglerin burun köngölsür ma yegencigim diltirme Dokuz aylap götürün, hagin kucakta yatıran, şu derece yetiren vah, ekke dayda yüzü yaşı, 365 ereller, hak patasını vereller, ekke daydam boydar vah, boydaş balıva görürler, ayım
yegenlerim çıkın hemmeňe de garnaşlamy sağ bolun. Yoldaşynım, diňe tantabalyn aýdym. Hemme mihmanlar orta tantajardy. Hani Ya bol ya, şu ardolun hatır ol toya ödün adam tawzu kaniňa tuwdama. Indi ene atawa. Hudaý bertay. Ekkedayda bir ýaşsaň ýanyna baryp sowgatdyň odalaýyn. Mümkin orda. Hemme meden gözüňde bäri şekat mehmanlar azaýyp portotlar mehmanlar şeýde toýlar her ýeriňden her ýeriňden ogluňda gyýdyňda netibetde oňdan portotlar azaýyp portotlar. Yürüten gelin kalamları. Kaynatına bir azaýyp portotlar gelin kalamları. Toy terpager. Ne Hudaý bertay. Hudaý bertay. Bir turda şaýaryň ýaşlary bilen. Mümkin orta. Turda şaýaryň turda. Ene şonu goda waraň toýun hyzmatyndan pena foto merkeziniň fotografer da waramdy. Gönüňi azaýyp furutdyr sürýän. Azaýyp portotlarda eň bir ogdan portotdan ody ýadygardyk. Toý turun saklap diýýäňler. Ene mehmanlar da waramdy. Gowsursun hemmedat bolly surata da düşüldü dogdamy? Hemme mehmanlar tanta çağırýas. Ähli qylafdaşlar, gudalar, ähli garyndaşlar, obadoş goňşulary. Hemme jeme tans edýäs. Baýly. Wepa Pirjanow dowam edýär. Hemme jeme tans edýäs. Paýaxly. Salma canıma, bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Gel yanıma ya salma canıma, bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Salma canıma, bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Gel yanıma, yar salma canıma, bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Salma canıma, bugün senin şanına kadar düzen ben sana. Yürü çakala şarvayçı. Söyle kelime. Düşüp hep dayda, ya olmasa toyda, yatla yatsa durumu olanlık burayda. Olmalı olukta, kalmalı dolukta, doğan doğana kala, daştaş
kepde ayda Ya bolmasa toyda Yatlayasa dövrümü olanlık buruydu Bolmalı uzakta Kalmalı dudakta Doğan doğanı kala Dostasmalın bunlar Doğanlarım var Men doğanlarım var Elmadan menin yanımda Doğanlarım var Toyumda kılmakta En bağıtlı günler Meni bağıtlı diyen Doğanlarım var Doğanlarım var Men doğanlarım var Elmadan menin yanımda Doğanlarım var Toyumda kılmakta En bağıtlı günler
шептала Ташка, что я крутой агашка. Меня просто помахал, ведь пахну как айдаха. Let's go, let's go. Меня шептала Пашка, что я крутой агашка. Меня просто помахал, ведь пахну как айдаха. Let's go. Devam edeceğiz. Hani yiğitler gelirken. Haydi. Devam edeceğiz. Sakin. La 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 la. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Yürüyüşte tavsiye edilen klasaslar için Kenarda karşımda birlikte elleri yok korku Ayşe Yine video Novruz İşte durma işte Yürüyüşte tavsiye edilen kulluk dostları için devam ediyor. Hani kulluk dostları elleri yok orada. Hem de kursaşlar için. Kursaşlar için.
Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ламбучи от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташки. Я подарю вам все цветы, навсегда сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые отданы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь дарят женщинам цветы настоящие мужчины.
dostları. Devam ediyor. Urfa diyardaki Mardin hanım eylorke akar sular derin derin delar leylorke canım oynamak istiyor hanım eylorke bana da bir mendil deyin delar leylorke Ali Paşa mahallesine hanım eylorke lorke oynar güzel kızlar delar leylorke lorke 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 hanım eylorke lorke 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 delar leylorke lorke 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 delar leylorke lorke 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 hanım eylorke Hani Tena Production bilen birlikte. Yürü tutan seyirciyenler için. Yiğitler için Faydalar. eğlenen edin dostlar için devam et ya son dans edenler canlarım sağ olsun yardım ol gel yaşa Devam ediyor. Şamlı Klas dostları, ulluk dostları, elleri yok kordu. Devam ediyor. devam edeceğiz devam edeceğiz Esnava, hay canım bir tola Karıştımda mısın hit kola Gönlümü üşüp yine kolandım Yakındık son galetti Bu yaşta bu gecen karetti Uçya, yine bağlatıyor Derlere kıyılır yıkılıp böktü Yağdayı kökle Aladığını cümle atla cümle Kılın yemesi nokta Klasa şarnayla bomba Bursa Şarnel Ay gerekir Ya, bir öyle yanyalı Ne doldum ben yalı Alazıkları da buyum yanyalı Ennem mutasyon yanyalı Çaktır ya, seni temel taktır ya Mırroktaki kocalatsa ya Mırlat yine kaktır ya Yıkı tutar, yıkı cındurnuna Şımgarıklar içime dil buğduna Rıdım karol elimde üştuğduna Yiğitler meyli oldu Bloklatlı mali
kardeşlerim. Eller yok korku. Eller korku. Eller yok korku. Oyna. Hadi bir kere gitti. Hadi bir kere maşallah. Lay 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 lay. Let's go. Yeah. Yeter şimdi devam edeceğiz. Mekancan. Süper. Vatanına devam edeceğiz. Yo, vatanına. Canın sağ olsun mağazı. Karagunda. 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 Vatanına. Vatanına. Dans eden yiğitler birikirler. Aşkım, son iki, üç, mandalina. Aşkım sen ben yine devam edeceğim. Hani neredesin aşkım aşkım aşkım. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Hani vatanın yiğitleri elleri yukarıda devam edeceğiz. Haydi haydi kaldırsın. Haydi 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 haydi. Herkes kendini kaldırsın. Haydi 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 haydi. Kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 haydi. Herkes kendini kaldırsın. Arkadan avlar. So.
Mekan oyna mekan. Ala bari gel son diye bari sen. Ala bari gel. Johnson Honey, devam ediyor. Good now. Let's go. Reklama pauza. Köz sağ olsun aýdýar. Köz sağ bolan. Tans oýnan yigitler gaýlar köz sağ bolan. Oýnan tanslarynız toýuňda gaýsyn. Ne? Hemmämiz münasip ordumyza geçip oturýas mehmanlar. Oturuň ornoşuň. Bereketli toý destirhanymyza bedek berip dabaramyzyň ahyryna şeýle toýumyzyň şaýady bolmaňyzy sizden uly hormat bilen mehriban iýleşler edýän adamlara şu münki dabaramyza gelip bilen alan kurs dostlarynyň adyndan ajaýyp toý sowgatlary bardy ýa. Mümkin bolsa onam häzir biziň mehriban dostumyz meňe maataşym Balijan Osurar ýaşlarymyza şol sany ardy ýolamaly mehriban kurs dostlarym bardy ýa. Mümkin bolsa sahnamyza çagyrýas. Owadan toýly günne toý mikrofona gelip bir gowy ardulary mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollasaňyz aýratynna şu münki dabaramyza gelip bilen alan kurs dostlarynyň adyndanam 4000 manat
pul sowady bardy ya mehriban ýaşlarymyza. Onam häzir baýda dostumyz gowsurdyňmy? Ajaýyp sowatarym gowsurypdyr. Indi bolsa häzir mehriban kursoşlary hoş gördük ajaýyp toýmyzda iň obadan iň ajaýyp arzuwlary siziň bilen başlyna. Norwert kursoş, Bagtol, Bagtlaşa, kursoşlaryň arndan sowadym bar. Norwerde Bagtol geldiň bilen gelen aýagy düşsün. Kursoşlary götäk bolsun aýdýasyny hemmämiz jem bolup ýaşlaryň ýanyna barýas we ýadygar toý suraty düşýär. Elbetde obadan toýly günden şeýle şany seneden ýadygar bolup galar ýaly bir jem bolup suraty düşmeli. Kösa bolsun aýdýas. Kösa bolun ardyw ýola mehriban kursoşlary, kösa bolun sowatlar üçin, ardywlar üçin kösa bolsun aýdýas. Indi mehriban ileşler edýän adamlary toýuň başlany bäri hyzmatda ýörün agdywer goňşulary bar. Mümkin bolsa kimmi goňşulary toý mikrofona gelmeli we obadan ardywlary gönnen gönü mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýolaýsaňyz diýip paýş edýäs. Hemme goňşulary şol sana bir näçe guda garyndaşlarym bar. Hormatlanýan guda garyndaşlary, sizem toý mikrofona gelip ýaşlarymyza ardyw aýtmaňyzy haýyş edýäs. Ýene-de ýaşlarymyza ardyw ýollamak isleýän mehmanlarymyz bar bolsa, biziň adymyz agdaldy, biziň adymyz agdalmady diýip oturmaly däl. Toý mikrofona gelmeli we obadan ardywlary gönnen gönü mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýola bermeli. Davaramyza gatnaşýan mehriban goňşulary, hormatlanýan guda garyndaşlary, ýene-de ardyw ýollamaly mehmanlarymyz bar bolsa, adymyz agzalmady diýip oturmaly däl. Mehriban ýaşlarymyza obadan ardywlary ýola bermeli. Hoş gördük, başlyna. Hizmetin üstüne gaynataňy, eneňe taň eden hizmetin gaynataňy da hemme doganlarymyzlaryňa etmeň arzuw edýän. Bagtly. Kösa bolsun aýdýas. Ajaýyp arzuwlar üçin kösa bolan. Ne? Ajaýyp sowatyr gowsurýas mehriban ýaşlarymyza. Arzuw ýola mehribanlaryň adyndan obadan sowatyr mehriban ýaşlarymyzyň şanyna gowsurýar. Kösa bolsun aýdýas. Kösa bolan. Ne? Gudaly mehmanlarymyzyň arasynda Merjen geliniň mehriban Gülruh daýdasy bolmaly. Mümkin bolsa şuman gutlady, dogurdamy? Ona häzir doganlarynyň adyndan ýary sowady bar diýär. Mümkin bolsa ýigidiň dostuny, geliniň mehriban boýdaşyny uly hormat bilen saxtamyza çagyrýas. Elbetde Norwertiň hem garrejesiniň ady daklanýa. Enesmi, ejesmi? Enejan. Enejanyň adyndan häzir ýary sowatyr bar. Ýigidiň dosty gelmeli. Geliniň mehriban boýdaşy. Ene sowatyry maňa berýäňiz häzir beraýawa. İkide deň taralanmaya. Ýokarky oglanyň koy. Ýokarky gyzyň gaşak oglanyň koy. Hani ýigidiň dosty gel dost gel. Ýara sowat bar awa bäri gelmeli. Geliniň boýdaşy gelmeli. Ene ýara sowatyr bar mehribanlar hemmemizin seriýas. 3 tane yegazaman sestra. 3 tane şertimiz bar. Ilki bilene ýeki özüňiz açmaly. Gapdadan hiç kim kömek etmeli däl. Ýeki özüňiz açýaňyz. Ikinciden hiç saat ul bolmaly däl. Diňe elde açmaly.
3 öçel sana yançak. 3 öçelle sana yançak. 3 öçel sana yançak başlamak bolanok. Häzir ýigdiň dosty söz berdi şu ýerde. Mene mikrofona gepleýän ýigdiň dostum. 50 manat. Ene ağasym sen? Çıkany. Ýigdiň dostum söz berdi, eger men näde häzir geliniň jorasyndan galsam 50 manat utturýan ýa, 50 manat. 50 manat koydu ýigdiň dosty. Ýöne mehribanlara. Yok. Usta çynak sowada alýan diňe. Şu gazetiň sini näme sowada çykda şonu alýan. Ýöne mehribanlara. Bir zaman ağam, bir zaman serat men diňläliň. Şu sowatlaryň ýerini çalyp berenmi ýa? Her kim ken özüne berenmi? Oglanyň ka ýukarak saraltdyry, gyzyň ham köprak saraltdyry. Yerini çalsaýyn, dogrymy? Bagtyny nämereymi? Yo yerini çalsaýlyň şoň. Yerini çalsmaly bolsa, şowkunlara gel çarpýas. Ay, ýerden dosty. 50 manat gitdi öýdýän. Şula oglanyňky diýdiň dogryda, men muna gyza berýäs. Ýönen tek açmaly däl, men 3 öçel saniýan, şondan soň başlamaly bolýarmy? Ýek gözüňizi açmaly, hissat ulanmaly däl. Kaptaldan bir kömek etse, uze şoň utuldy hatap edýäs, bolýarmy? Ýigdiň dosty, bir kömek etse, sen utuldyň hatap edýäs. 1 2 taýynmy? 3 paýaxly. Bravo! Ay sağ ol. Çok sağ olsun hadi ay çolama. Ne? Yo çar. Bir şowgunarak el çarpaýlyň mümkin bolsa. Bir zaman şonfa mikrofon atylşan azalmady boldy goýaýyn. Öýlenýän ýigdiň duasy ilkinji bolup sowady açmagy basardy. Şeýlede 50 manady öz juýsyna galdy şoň. 50 manady öz juýsyna galdy ne? Sowatyň ýerini çalsaýlyň mümkin bolsa. Näzip etsen. 50 manat goýsaňyz häzir ýene bir bätleş gurnajak. Ýigdiň dosty, adyň näme sen? Sowat. 50 manat goýsaň ýene bir bätleş gurnajak şu ýerde. Awa. Bitdimi? Goýduňmy? Ýöne häzir diňe ýigdiň dostuna we geliniň jorasyna degişildäl. Öýlenen yigitlere de degişildäl. Gyýlara da degişildäl. Oglanlara da degişildäl. Diňe gelinjelere degişli. Kimiň telefonuny gelinjelere ünsürek diňleýäs, prosesimiz goýup diňlemäňizi haýyş edýäs. Kimiň telefonuny gelinjelere gaýnenesi bilen düşen suraty bar bolsa, şoňa ýigdiň dosty 50 manat bayrak goýýar. 50 manat bayrak. Yok, yigitlere degişildäl, diňe gelinjelere degişli. Haýsyňyzda gaýneneniz bilen telefonna surata düşen bolsaňyz gelmeli. Ene bir gelinjemiz geldi. 2 gelinjemiz geldi. Bir zaman ustahdan giňeldiň mehribanlara. Bir zaman. Yigitler size degişildi, biraz giňeldi aýlyň. Size degişildi, diň gelinjelere degişli. Bolýa. 1 geldi, 2 hansynki? Bolýan gorkoz surat, gorkozyňyz 50 madalýaňyz hazır. Ýöne gaýnenesi agaýyn bolsa bolmaýar, ýatdan düşen bolmaly. Ejekesi daýdasyna düşen gelin bolmaýar. Ýatdan gelen bolmaly, ýatdan. O ejeken gaýneneň ýa daýdan gaýneneň bolsa bolmaýar. Ya bolýa, baz halifa. Halifa bir mund gel bäri. Ustahdan giňeldi aýlyň mümkin bolsa. Ýöne göz serat baz halifa. İkisi geldi şumat. Şu ýerde de bir gelinjemiz bar. Gel oba gel. Üstü geldi. Indi şulaň arasynda bazda halifa. Şulaň arasynda da bätleş gurnaýa sadyr şeýleli madal bolanok. Şu gelin 7 ýatdan düşenşi. Ýöne sırryn sen ejekenki. Ya bolýa. Şu gelin gaýnenesi. Serat. 7 ýatdan. Bolýa diňleýäs. 7 ýatdan düşen. Köpä mikrofonu aç götüräýmeseň hiç kim diňlänok. Seratdan üstten çykdy dogrymy? Üstten çykdy dogrymy? Enne şu üstüniň arasyna bätleş gurnaýas. Häzir bir sorak berýän, şol sorak kim jogap berse, üçüňizden biriňiz soraga jogap berseňiz 50 manatyň eýesi bolýaňyz. Eger
soraga jogap berip bilmeseňiz şu toya gatnaşýan kim şol soraga jogap berse şolum 50 madyň eýesi bolar. Bolýarmy? Ilki şol soraga üçüňize berýäs. Özüm soragam kynal matematikadan berýär soragam beter kynal. Indi ünsü dinleýäs mehribanlar, ünsü dinleýäs. Dinlediňizmi? 2-2-ni goşýan. Yo, duraw, sağalar durun. 2-2-ni goşýan, onam 4-e köpeltýän. Näçe bolýar? Bir zaman. Näçe? 2-2-ni goşdyň, onam 4-e köpeltdiň. 16 mı? Siz üçün 16, siz geçtiniz. 8. Matematika boyunca verdin 4 koşmak, 2 koşmak, 2 köpetmek 4 şey değil mi? 2 4'üne 8 oluyor. 8 2'ni koştamam. 10 mu? Şu hunra gel çarpyas. Bazı galiba doğru ettiniz. Şu 50 madın iyisi olur hani? Hani yigdin dostları 50 mad çıkarıp qoğuturyas. Ya 10. Sorağın cevabı 10 mat bolýar. Yo 60 manat verecekdi ya. Ne. Bir el çarpalyň mehribanlara. Bir el çarpyas. Ne? Ay sazı bol. Konkurs kuruna ýatmış ýerde. Yine 50 mat koysan yine bir konkurs kurulacak. Bolýar 20 manat koýaý ona. Koyjak 50 mat. Koydum 50 mat gitdimi? Ona hememe telefonlar elimizde alyas mehribanlar. Hememe telefonlarımız elimizde alyas. Kimin telefonunun zaryada az bolsa. Şoňa da bolýar ýigdiň dostuny kömek edeýin 40 manat sowgat bar. Kimin telefonunun zaryada az bolsa, şoňa da 40 manat bayrak bar. 14% daha geldi. Hazır 14% geldi. Ya öçüm bolsa peýdasy ýok. 8% geldi. Ben 14 izin alyas. 8% geldi. Barmy 8-den pesi bar bolsa, hazır 40 madyň eýesi bolýan-da. Ya öçün bolsa peýdasy ýok. Hökmany suratda prosent görkezmeli. Bolmy ýokmy? Ýigdiň dostary. Ana 40 mad. Davulça vermeli boldy amyny. Bir şow konarak el çarpyas. Hay, dur. Halife yanda. Ýaça be. 4 geldi, günnäwdi. 4% geldi, 4%. Barmy 3%ly? Yo 6 bolsaň giýjak alan 4%. Yo össe bolmaýar. Ana 3%ly barmy? Yok, doğrudamy? Onu halifa diýäňiz, halifaňmy? Bir el çarpyas mehribanlar, şow gunarak el çarpyas. Hey, dur. Näçe? 3% geldi. El çarpyas. Halifaňa nesip etmedi. 3% geldi. 2%ly barmy? Bu näçe? 40% ýa ýok o nem. 3%, 2% geldi. Näçe? Östümi? Wahay. Näçe? Näh bätleşýärmi? Yo 3%, munkam 3%. Ona size nur verdiň aga söýdän dogrymy sen? Ona maňa bermäli. Şu gyýda beräýliň bolýarmy? Irza bolsaň bir el çarpyas. Şu gyýda beräýliň. Bu aga seken. 1% geldimi? Aýny sowat gowturulda. Indi 20 manat koýýarlar hazır ýigdiň dostary. Kimin telefonunda Nurverdi atly köp bolsa, kontaktyna Nurverdi atly köp bolsa, şoňa da 20 manat bayrak bar. Bu konkursum Nurverdiň dosty, söhbet konkurs gurnaýa. Hal mehmana telefonlar elimizde alyas. Kimin telefonuna? Ene 4 sany Nurverdi geldi, 4 sany geldi. Yo 2 bolsa bolanok. 4 sany geldi.
kamera çiğitleri size de degişti. Görbermeli bir yo Nurana, Nurik. Yok, Nur verdi bolmaly. Nur verdi. Şuň köýlenýän ýigdiň adyna gabat gelmeli. Yok, diňe Nur verdi bolmaly. Bir jam mekanyň geldin ha. Nur Murat. Mına bir san Nur verdi ýok ha. Nur verdi. Bir san Nur verdi ma mekan. Ýok, bolmaýar. Nomorlar deňeşdir, nomorlar. Hemes bir nomor bolamaz. Hani kimin telefonunu kontaktda Nur verdi atı köp bolsa çekinip durmaly däl. Hani bar mısın kide? Ýokmy? Hani 4 san Nur verdi kim ne vady? Nur verdi näne? Bolum 5 san Nur verdi ýokmy? Bolmy? Ýok, dogrdamy? Onu bir şow hunrak el çarpýas we ajaýyp konkursyň toy bayragynam gowsurýas. Ay sağ bolam. Köp sağ bolsaň ne diýersiniz? Indi mehriban iyileştir edid adamları. Ajaýyp dawaramyzy, ajaýyp süýjülük tortu bilen dowam edýäs. Hemme klassdaşlary, gulluk dostlary, kurs dostlary süýjülük tortuna gelmeli. Elbette ajaýyp dawaramyzy, obodan pursatary ajaýyp klassdaşlar bilen dowam edýäs. Sana mehriban klassdaşlary, kurs dostlary, mehriban gulluk dostlary gelmeli. Mehriban klassdaşlary, kurs dostlary, mehriban gulluk dostlary.
Kahraman arka damıdan sayasına. Arka dağlı kahraman serdarmıdan bize peşkeş veren şeyle ovadan yurdunu, ovadan dövrünü dine toyluğularda didardaşmak. Siz mehriban hılastaslar, kursosları hemen de miyestir etsene. Maňa bu dünýäde köp zat gerek däl. İl deňinne öýüm öwdarym bolsa, uzakdan ýakyndan mehman gelenne gaşyna çatmaýan gül ýarym bolsa. Maňa bu dünýäde köp zat gerek däl. Didardaşyp durýan dostlarym bolsa, kyn günümde derdime deň çekişek, her södü pent boljak hosarym bolsa. Bir-biregen göwrümede degmäliň. Hoş söz küýsemeýän ýürek ýürek däl. Ilim awat durup bolsa, asmanym maňa şondan başga hiç saat gerek däl. Yza galman has bir öňe de gitmän. Yaşa bar hiç kimen minnetin çekmän. Dost sunjak bolsaň juda howlukman, öňürtü şol kişe belent bolmaly. Ale beder bu durmuşdan dogrusy. Kimin alagasy bar, kimin bergisi. Iň ajaýyp duýgularyň birisi bilýäňiz menäme? Uyot bolmaly. Gökden inip durqa ähli geregin gadry bilinirmi? Duzun çöregin. Qadadan kanundan çykyp berenin elbette öňünde böwet bolmaly. Yürekler küýse ýarmydam emerti. Öz özüňe tana ilden öňürti. Adam bolmaklygyň iň gowy şerti yüreginde ýagşy niyet bolmaly. Menziller ýeňil däl, sinaglar çetin. Büdüremesin agyr ýollarda atyň. Dünýädäki iki sany äpetiň biri saçyn, biri galat bolmaly. Atşetdik. Suw içmeli suwsaňda. Çörek ýemek gerek onu küýsäňde. Şaýat nämeň bolsa dursun kiýsäňde. Esatan kelläňe sowat bolmaly. Aşyk bolup bolmaz, kalba ot bermän. Toprakdanam zat almarsaň zat bermän. Gara güýje diňe sese wat bermän. Aýdymaýjak bolsaň heňin tapmaly. Hormatlanýan klasslar, kursdaşlar, mehriban gulluk dostlary kösä bolun. Hine şu toýuň başlany bäri hyzmatda ýörün bazda dostumyzyň hormatlanýan bir ýakyn dosty döwletiň adyndanam owadan ardulary mehriban ýaşlaryň şany ýolýas. Elbetde toýuň başlany bäri hyzmatda ýörün mehriban döwlet ağa kösä bolsun aýas ardular üçin. Heme gudaly mehmanlary uly hormat bilen süýjürük tortuna çagyrýas. Tabaramyza gatnaşýan ähli gudaly mehmanlar gelmeli. Heme gudaly mehmanlara toýly günü şeýle şany senede ajaýyp süýjürükleri siz mehriban gudaly mehmanlar bilen dowam edýäs. Şol sanna Norberdiň hemme agalaryny, ähli gelinjeleri, hemme ejekeleri, dogonlary, daýdaýdalary, hemme yegenleri çykanlary, hemme ady umumyň aýdanyna ähli garnaşlary, dogon ardaşlary, hemme ady süýjürük tortuna çagyrýas. Ähli owadoşlary, hemme goňşulary melmeli owadan toýly günü ajaýyp süýjürükleri
siz mehribanlar bilen dowam edýäs. Ana mehriban dogan ardaşlary gelmeli. Hemme dogan ardaşlary gelmez haýyş edýäs. Adetin hormat bilen Nurberdiň ýüregine ýakyn insanlary mehriban enatasyny ulu hormat bilen süýjülük tortuna çagyrýas. Hormatlanýan Hudaýberdaga hormatly Gurbaňul gelenjemidi Adetin sarpa bilen Adetin hormat bilen ajaýyp süýjülük tortunyň başyna çagyrýas. Öz mehriban prezidentliňiziň elenden ajaýyp süýjülük tortunyny ýemeňizi haýyş edýäs. Hormatlanýan kıblamyz Hudaýberdaga mehriban Käbämiz Gurbaňul gelenje. Bagyt diýilen zadyň barlygy owal ahyrda çyn bolsa, onun bagtyň daş ýardygy ýanyňna ejeň bolsa, oglan çağın bir deň duşuň oyun jogyny güjüňlese mende ýok diýip çytma gaşyň alyp berer dädeň bolsa, toyuňda da ýasyňda da jan koýurlaň jem bolsa, şolaň arasynda nähile bagyt ýanyňna ejeň bolsa, aladalar hemme ýeter, käte ýüzüň çaň bolsa, özü süpürler gider, ýanyna bar ejeň bolsa, diliňdeki şükür towaň, işiň ilerläp oň bolsa, razydyr senden Käbäň, barlap göräý, ejeň bolsa. Ana hormatlanýan dogan ardaşlary, mehriban klassdaşlar, kursdaşlary, hudalar ne? Biraz sahnanam giňeltmäňdi haýyş edýärler. Owadan toýlugyny şeýle şany senede hemmäňde işlerleriňiz, şähtiňiz açyk bolsun ýas, toýuňyzyň dowamaty dowam bolsun. Kötü bolsun aýdýas. Mehriban iýleşdir edýän adamlary aýdym saza, tansa, toyu ýadama ýok. Emma wagtam saklap bolanyk, şonuň üçin dabaramyzda şullukda jemleýäs. Dabaramyzda gatnaşan hemme mehmanlara, toyda hyzmat eden ýigit-gyýlara, video operator ýigitlerimize, aýdymçy ýigitlere köp minnetdarçylyk bildirmek üçin umuman aýdyna şumur gajaýyp dabaramyzy resmi taýdan jemläp bermek üçin Silagdan, sarpadan yükleri eti hormatlanýan
Erekağımızı ulu hormat bilen saqtnamızı toy mikrofona çağırıyaz. Erekağa toy mikrofona gelip mehriban yaşırmızı o vodun ardığı yollap davaramızın resmi taydın cemlap beraysan dep haş ediyaz. Erekağa hoş gördük. Toyunuzdan kutlu olsun. Ne Pena Studio bir kamera bergasın bir mın Erekağımızın ardılarını yazığa alalım. Toyunuzdan dobam olsun. Bastunu. Sağ olun. Huda ertay ikke dayda toyuňuň kutlu bolsun. Gelen ayağı düşsün. Yoldaş dayı bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Men geppedigim toyuň gutordugda toyun tek dowam edýär. Kameraçylar, bagtylar, gelen mihmanlar hemmeňe sağ olun. Toyuňuzda gaýsyn. Ben gepin toyuň gutordugda toy dowam edýär. Çok gelin bilen. Erti yer ve toya da çağırıyor. Kösa bolsun edýäs Erekağa. Ne? Şu ýerde haşt etdiler. Häzir küçtepmäliň, häzir bir 4 sany aýdyma tans edeliňne. Ondan sonra Türkmene mahsus bolan küçtep aýdymasyny ýaşyrmyzy ýol berer. Häzir bolsa haşt edýän agalarymyz üçin o bodun tans aýdynlar, tans sadyr bilen dowam edýäs. Ýaşyr bagty bolsun. Ýene de şeýle ajaýyp toýlardy. Görüşýänçe hoşsaq bolun, saglykda görüşelim. Sağ berekeler. Ey doktorak çeşmesi yok, İbim uğram manam yaktaki yok. Oh dilim manam halam faramuş, bin kalbimi tu hasta hamuş. Uzbekçe gapirmanga, gap qaytarma gapimga. İbi demay tojikçe, o'rgangina o'zbekçe. O'zbekçe gapirmanga, gap qaytarma gapimga. İbi demay tojikçe, o'rgangina o'zbekçe. Biri kelma, ay malatsın. Kökçaydan mehuret, men şirine zabanet. Olay sen gece canım, Özbekçe gör seni. Senge gapım yakta, olay kılma ikta. Hop bula dediginde, gepirgende şartta. Ey doktorak çeşmesi yok, İbim uğram manam yaktaki yok. Oh dilim manam halam faramuş, bin kalbime tu hasta hamuş. Özbekçe gapirmanga, gap qaytarma gapimga. İbi demay tojikçe, o'rgangina o'zbekçe. O'zbekçe gapirmanga, gap qaytarma gapimga. İbi demay tojikçe, o'rgangina o'zbekçe. Asal mane, şeker mane, donay dona canan kane, nabot mane, umar mane, biye tukane. Asal tunestam, şeker tunestam, nabot tunestam, umar tunestam. Ey doktorak çeşmesi yok, İbim uğram manam yaktaki yok. Oh dilim manam halam faramuş, bin kalbimi tu hasta hamuş. Özbekçe gapirmanga, gap qaytarma gapimga. İbi demay tojikçe, o'rgangina o'zbekçe. O'zbekçe gapirmanga, gap qaytarma gapimga. İbi demay tojikçe, o'rgangina o'zbekçe. Devam edeceğiz. Hadi bir yere kıl. Hadi şadi. Vallahi attırdın sigortamı, yok mu bir yordamı? Bir için yordamı yaptırma bana. Vallahi attırdın sigortamı, yok mu bir yordamı? Bir için yordamı yaptırma bana. Vallahi kapı geldin
sabah değişti hava. Merhaba herkese eğlence tamam. Sabaha kadar o iş bizde tamam. Bizi ararsan bulamazsın ara. Düştük baba kara borsaya. Görmen lazım anlatamam. Keyfine bak karışık ortaya. Para parayı kovalıyor o da geliyor bizim içimizde. Gözler geziniyor üzerinde. Kafalar bulutlar üzerinde. Akıyoruz. Bir için yordamı yaptırma bana bana. Kırdın sigortamı yok mu diyor yordamı. Bir için yordamı yaptırma bana bana. Kafa geldik baba değişti hava. Merhaba herkese eğlence tamam. Sabaha kadar o iş bizde tamam. Bizi ararsan bulamazsın ara. Düştük baba kara borsaya. Görmen lazım anlatamam. Keyfine bak karışık ortaya. Para parayı kovalıyor o da geliyor bizim içimizde. Gözler geziniyor üzerinde. Bir için yordamı yaptırma bana bana. Kafa geldik sabah değişti hava. Merhaba herkese eğlence tamam. Sabaha kadar o iş bizde tamam. Bizi ararsan bulamazsın ara. Düştük baba kara borsaya. Görmen lazım anlatamam. Keyfine bak karışık ortaya. Para parayı kovalıyor o da geliyor bizim içimizde. Gözler geziniyor üzerinde. Kafalar çabuklar üzerinde. Akıyoruz.
Stop. Ne? Davaramızın ahırına gül zıngmak dəbini yerine yetiriyaz. Yaşlarımızın arka tarafına öylünmedik yigitlerin ve durması çıkmadık kıyıların uyuşmuğunu haiste diyaz. Görülüğün ne? Kimin toyunu soğumak vefa kimidi netip ederka. Sebepkarın eline gül çemeni bolsa arka tarafı üstüyle zıngman haiste diyaz. Tayin mi? Onun koşusu saniyas mehribanları. 1 2 3 Qoşulsup sanamasanız gülüzüncaq deyil diye. Şoň üçin qoşulsup saniyas mehribanları. 1 2 3 Ay sağ ol. Şoň onlara gel çarpaylyň mümkin bolsa. Indi mehribanlar ýene bir şertimiz bar. Söhbet. Ýene bir şertimiz bar. Häzir 3 saniyas bagtly bol diýip gygyrýas. Sesiňiz gowy çyksa aydymay diýäs. Gowy çykmasa zatlar ýygnap öýe gaýýas. Bolýarmy? 1 2 3 Batlı! Ay sağ olun. Hemmet jämiz küstü epýäs. Owadan ýaşlarymyz bagtly bolsun. Ýaşlarymyza ak ýol ardyp edýäs. Owadan ýaşlar bagtly bolsun. Maestro berekeler. Hey! Ane wefa. Baile. Spasiba. Başlalim, kuşletmene başlalim. Nurverşan'ın toyunda gönülleriye hoşalim. Başlalim, kuşletmene başlalim. Nurverşan'ın toyunda gönülleriye hoşalim. Ayalle, canım canan. Nurverşan'dan sonra farklı yaşa. Toylar. Afrika'da toy dikkeleri. Bereket. Fazla alayım. Gönüllerim yansıdır. Toy dediği başıdır. Ehli Türkmen kıyıları. Toy tamaşan yansıdır. Gönüllerim yansıdır. Toy dediği başıdır. Ahli Türkmen kıyızarı toy bezegin naşıdırı gelir hicrane ayın ayonle heyecanlar sana yar yara min kurban alle aysa odan yaşamak olsalar bereketler ayım
kalan korku. Sağ ol. Emnecaydım sağlar. Düşüp hep dayda, ya olmasa toyda, yatla yaşa durumu olanlık burayda. Olmalı olukta, kalmalı dolukta, doğan doğana kala, daştaşmalı munna. Düşüp hep dayda, ya olmasa toyda, yatla yaşa durumu olanlık burayda. Olmalı olukta, kalmalı dolukta, doğan doğana kala, daştaşmalı munna. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmada menin yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmakta en bağıtlı günü, meni bağıtlı diyen doğanlarım var. Toylum sayılışlar. Orada yaşamda akılmasın. Çağırma yapma, doğanlarımı izle. Allah'ım ayırmasın birbirimizden asla. Senin gölgün her yerde dayancım. Gül başıma fena, hem başıma kala. Sağlığımı yapma, doğanlarımı izle. Allah'ım ayırmasın birbirimizden asla. Senin gölgün her yerde dayancım. Gül başıma fena, hem başıma kala. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmada menin yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmakta en bağıtlı günü, meni bağıtlı diyen doğanlarım var. Doğanlarım var, menin doğanlarım var. Elmada menin yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmakta en bağıtlı günü, meni bağıtlı diyen doğanlarım var.
toylar toylusunu yaşlar baktı olsun. Elbette ama vaktinde toy dikkeleri.